Mehriban oğlum. Senden ötünç soraya. Kakın bağışla oğlum. Sana münasip kaka bolup bilmediğim için bağışla men oğlum. Ömrümde sana yeterlik mehri verip bilmediğim için bağışla oğlum. Bağışla. Alo. Baramok dedim, düşünmedin mi? Karışma bana. Senin var mübarek ana. Yürü tak geçelim. Geçen Naz otur. Geç. Ne mol ya sana? Ne mol ya sana? Yaşayan dost. Nämen ýaşamaga okşaýdyp ýaşalýamy. Ýerden öýüňe bardym. Näçe gün bar öýüňde görmem diýerler. Sağ ol jim. Her kim öz ýoluny öz saýlýar. Dogrymy? Ne meselem sen? Okudyň bärde. Gitdiň daşary ýurda. Arzuňa ýetdiň Lukman boldun, ha? Menem öz ýolumy özüm saýladym dost. Maňa şu ýol bolýar. Senem bir dogry ýola düşdi dost. Saňa näme päs gelçirip berýär o? Beýdersiň oýdama. Alo, barja gelýdim, düşünmediňmi? Baramok öýe, düşündiňmi? Sen gowmaý dost, okulyň sagaman diýdiňmi? Okuwam diýini sagaman. Özüňe bir seretde, öýüňe bar dost. Gül ýarmaşgadan. Näme bolýar saňa? Ha? Jim suwalaýda. Yok, gowmen. Ertibarlykdan geçelle işe barsana sen. Meni barladan geçirjek bolanok. Meni barladan geçirjekmi? Barladyrlar özüňi. Beýseňe bolmaýar. Ýöberden bir çykyrlar. Ýör. Gowdumla dost. Men şunça kanım bider. Men sana kömek edip bilemok dost. Bar ýok. 40 gün alan dost. Başla gence. Başla diýen, başlan. Sağ ol. Canım sağ olsun oğlum, sağ ol. Maşgalaňa beren, maşgalaňa gowan, sağ ol. Bolýa. Maşgala. Oğlum.
Kana buna o hiç yolunuz kalmadı. Ne çalalım? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sorasan berlenam ha? Näme diýäň o? Sen pul soranda bermedim men sana. Näme diýip dursun o? Gözüme görünme yok bolştaýdan. Sen maňa töhmet atdýan ha? Yok bolýan men sana. Görmek istemok seni. Maňa sen pulun gerek ýa-da. Kadir bilmez. Ağam, gurulaş bilýäsmi? Men sen bilen görümüm yok. Başçyştaýdan. Ağam bilýän kän ýerde göwüňe degdim. Bagşy men ağam haýş dedi. Ağam. Ağam, Kaçıngımdı. bağışlan. Kaçıngımdı. Haýş dedi. Haýş edýän bagşy meni. Men sana näme aýdan bolsam şu wada çenni. Sen ýagşylygyň üçin aýtdym, bilýärmi şonu? Bilýän ağam. Bağışla ağam, haýş edýän. Ağam. Indi gaýtalamadym. Barjygym. Men başlaýan seni. Şu wagt gowdam sen ýagdaýlaň. Gowam. Akşam öýe gel. Barjygym. Sigileme markelan. Barjygym. Janyň sag bolsun. Goňş sakla. Assalamu alaikum oňşy. Wa alaikum assalam. Aşak dura oňşy. Hawa. Öýçeler bolmaňşy. Şükür.
Bir gelen reytti. Yok. Sağ ol. Onunla gurlaştık. Akşam araşacağım. Bolyan etip bol. Uy, çağırana mak gel. Yok man. Boğar onşu. Bolyan. Sağ ol. Geç ağaç, geç. Sağ ol. Gongsan edu çalık. Be. Oho dost, mümkünmü? Eliňe öçüp öýdene tapdyrýan ekenim. Ýagdaýlaň bir bolmy? Näme boldy ho? Näme bolýar? Durda aýtda, kuwat. Ay nätdiň ýekejim garaşany? Bäh, bunay hemişe var gelgeçiň maady, çay, kofýaň maady. Näme bolýar saňa dost? 4 gün. Bahar yok, 4 günüm var. Ay näme 4 gün ho? Bahar yok, 4 gün ömrüm var. Ay ho, näme 4 günü? Düşünüp güljaýsyn ho. Sen öýdüň aýtdyň, 30-40 gün ömrüm var diýip. Oy ne dip diýdim ho? Oyun ettin ha? Oy ne dip diýdim ho dosto? Durmuşyň gadyryny, bir maşgalaň wa gülýaly maşgalaň gadyryny bilip. Oy ne dip diýdim ho? Oyun ettin ha? Howa, oyun etdim. Oyun ettin ha? Howa, Oyun edilýärmi? dursana ho. Oyun edilýärmi? Ýoksa maşgalaň gadyryny bilýärmi aýdyn? Bagşla ho dost, sen gowlanmaň üçin etdim. Gorkdum dost. Dogry ýola düş. Indi bir gaýtalama dost. Bir ýaşak görä senem çağılan ýanynda. Gülýaly maşgalaň wa köp adam şoňa diýip bilenok. Bilýärm şol oyunyň maňa näme kömek edin? Näme kömek etdi? Dogry ýaşama. Begen nä şoňa dost? Dogry ýol saýlama kömek etdi. Sen hakykylyk man dost. Ömrüň bilen oýun etme.